Bugünkü temamızda natriň elementini bilýäňiz. Birleşmelerinde oksijenme derecesi ýa-da zaryady +1. Ýöne näme üçin +1? Şoňysyna durup geçýär. Ilki natri atomuny şeýle çizdik. Ýani natriýde 11 proton bar periodik tabiçadan görüp bilersiňiz we 12 neutron bar. Ýani massasy 23 bolan üçin 23-den 11 aýlanyr. Başgaça proton sanyny goşmak neutron sany deňdir massa deň. Indi ýene bir zady berip berilenmelisiz. Egerde atomumyzyň zaryady 0 bolan ýagdaýynda men şu taýda görkezmendir 0 diýip görkezeýin. 0 bolsa şonuň proton sany bilen elektron sany bir-birini mudama deňdir. Haçan elementiň zaryady 0 bolsa proton sany bilen elektron sany deňdir. Indi şu taýda 11 elektrony şu ýadronyň daşyna ýerleşdirdik. Ýagny birinji gatlakda 2 elektron, ikinji gatlakda 8 elektron, üçüncü gatlakda da 1 elektron aldy. Ýani birinji gatlakda 2 elektron, ikinji gatlakda 8 elektron goşsak 10 bolar. Ýene de bir tane elektron bolýar, bu da 11 üçüncü gatlakda. Ýadroda şonuň ýaly 11 tane proton bar. Ýani şu sana görüp bilersiňiz 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 tane proton. Ve oň ýanynda da neutron bar. Ýöne neutronyň adyndan belli bolşy neutral. Ýagny zaryady 0 bolan üçin onuň elementin oksijenme derejesine ýa-da zaryadyna täsir etmeýär. Indi şeýle bir düzgün bar. Oktet düzgün diýilýär oňa. Oktet düzgüni. Oktet düzgünine göre iň soňky gatlakda 8 elektron bolmaly. 8 elementler iň soňky gatlagyny 8 elektron deňläsi gelýär. Indi şu taýda şuň iň soňky gatlagynda näçe elektron bar? 1 elektron bar. Indi şu 8 elektron deňlemesi üçin näme etmeli? 7 sany elektron almaly. Natri. Ýöne natri elementine 7 sany elektron alanyn şu bir elektronu beren amatly. Eger şu bir elektronu berse ýene de soňky gatlagynda 8 elektron bolýar. Ýani oktet düzgünine laýyk geler. Ýani bir elektronu berdi hasap edelim. Soňky gatlagynda näçe elektron aly? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Diýmek oktet düzgünine laýyk gelipdir. Indi şu taýda ýazalyň. Natri şu taýda proton sany ýa-da 11, 11. Bir zady berip berilen reaksiýalarda proton sany hiç wagt ütkemeýändir. Ýagny köplenç diýin. Proton sany ütkemeýär. Reaksiýa girýän elektronlar. Indi berde proton sany 11. Berde bir elektronu berdi, başga bir aýdaly flor bagda natriýum floru berdi diýip hasap edelim. Bir elektronu berdi. Indi näçe elektron galy natriň? Birinji gatlakda 2 elektron, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Birinji gatlakda 2, ikinji gatlakda 8, jemi 10 elektron galy. 10'ony şu taýda ýazmaly. Bolýarmy? 10. Proton pozitiv zaryady plus elektron minus bolan üçin 11'den 10 aýyrýan plus 1 bolýar. Ne şundan gelip çykýar natri näme üçin plus 1 diýen sorag şu taýdan gelip çykýar. Ne bärde gysgaça men zadym düşündirip geçeýin. Birinji gatlakda geçen temalarda da düşündiripdim. 2 elektron, ikinji gatlakda 8 şeýle gidýär. Bu şu formula boýunça gidýändir. 2n kvadrat. Ýagny n bärde gatlak sany görkezýär. Ýagny birinji gatlakda 2 köpeltmek 1-in kwadraty deňdir 2. Iň köp 2 elektron bolup biler. Birinji gatlakda, ikinji gatlakda 2-in kwadraty iň köp 8 elektron bolup biler. Üçüncü gatlakda 3-in kwadraty iň köp 18 elektron bolup biler. Şeýle dowam edýär. Indi ýene bir mysal berelmi? Bärde kislorod.
Kislorod siz bilýäňiz birleşmelerinde -2. Ýöne näme üçin -2? Berde de şu soruň üstüne durup geçýäs. Oktet düzgünine göre näme diýdik? Iň soňky gatlygy 8 elektron bolmaly. Kislorodun 8 protonu var. Proton ýadroda şu durşuna durýar, ütkemeýär ve 8 elektronu var. 8 elektron näle ýerleşdirdik? Birinji gatlakda 2n kvadrata göre n'in ýerine 1 goýduk. Yani 2 elektron 8'den 2'ni ayırsak 6 elektron. Galan 6 elektronun ikinci gatlagyna ýerleşdirdik elektronlary. Indi ikinci gatlagyny oktet düzgünine göre 8'e deňläse gelýär. Kislorodun 8'e deňlemesi üçin näme etmeli? 2 elektron başga bir elementden almaly. 1 elektron 2 elektron aldy. Indi şuýda kislorodun proton sany ýazaly, bu hiç wagt ütkemeýär. 8 bolsa 8'line galýarmy damy? Elektron sany indi näçe bol? 2 san alyndan soňra birinji gatlakda 2 elektron, ikinci gatlakda da 8 elektron. İkisini goşýas, jemi 10 elektron boldy. Bunu şuýda 10 ýazýarmyn. Indi zaryady näçe bolar? Ýagny 8'den 10 aýyrýas. Protonlaryň kupalajitel bolan şey 8 aýyrmak 10 -2. Demek kislorodun birleşmelerinde -2 bolýan eken. Näme üçin -2 bolýanyny mine oktet düzgünine göre kısaça düşündürdüm. Demek kislorodun -2, natriýnyň birleşmelerinde +1 bolýan eken. Bu näme üçin gerek? Bundan soňky temalarda, ýagny men size elektroliz temasyny düşündiresim gelýär. Şu temany düşünmekde, ýagny näme üçin natriýnyň +1, näme üçin kislorodun -2 ýa-da chlorun näme üçin -1. Şunu bileniňiz gowy. Ýöne bu atomik model diýilýär. Bu atom model hemme elementlerdäki oksigenme derejesi ýa-da zaryadyny düşündirip bilenok. Onu düşündirmek üçin ýagny S, P, D, F bloklar diýen bloklar var. Ýagny başga bir alym şeýle diýer. Birinji gatlakda elektronlar aýlanýar diýer. Ýöne S diýen bir blok bar diýer. İkinci gatlakda da elektronlar bar ýöne S ve P diýen ýene bir blok bar diýer. Üçüncü gatlakda da elektronlar aýlanýar ýöne S, P, D diýen bloklaryň içinde aýlanýar diýip zat edýär. Bu tema aýratyn tema. S, P, D, F bloklary ýagny elektron konfigurasiýa diýilýär. Nädip ýergiderli elektron konfigurasiýa doldurmaly. Onuň üstünde indiki temalarda sapak eders, video eders. Hoşmaça düşündürüp geçer. Häzirlikçe sağ olun, sağlıkda görüşelim.